Hormatly Ata-Watan TV YouTube kanalynyň tomoşaçylary, ine maňa Green Card'yň möhreti haçan dolýar diýip bir näçe adamdan sonra geldi. Aslında ilkinci elan edilen möhreti sistemadan hem şeýle görünýärdi. 5-nji noýabr. Ýöne bir näçe gün bundan öňe ütgedildi. Şu sistema ýerteňiz 7-nji noýabr diýip görünýärdir. Inni ýene 2 gün uzatyldy. Inni ýene bir soru, Green Card bilen magnaşykly näçe tawsirlýar? Ol barada Ata-Watan TV YouTube kanalyna giňişleýin bir saata goly edip ýa-da ýazgyp goýdum. Ýeke madda geçdim. Başardymdan bilýän soralarymyň jogaplaryny hem şol ýerde kommentarda soralarda hem jogap berdim. Şonu tomoş edip bilersiňiz. Ýene de Green Card utaýanýardaýymda diýip soralar. Ol bilen magnaşykly may aýynda Ata-Watan TV YouTube kanalyna bir giňişli video edip ýazgyp goýdum. Onu şu ýerden tomoş edip bilersiňiz. Şeýle hem Green Card bilen magnaşykly, Amerika wizasy bilen magnaşykly, Amerikada talip bolmak bilen magnaşykly soralara da aýratyn videolar edip men öň paýlaşdym. Indi kanalymyzdan tomoş edip bilersiňiz. Şeýle hem eger Amerika bolsun, dünýäniň ýeresine çykyp bolsaňyz, resnamlaryň terjimesi awada makul hyzmat terjime merkezine ýetip bilýärňizi siz eýen bilýäňiz aýtmagam gerek däl. Ýöne onu da ýatlatmakda peýda bar. Häzirçe hoş, sag bolun.